Dostlar, dünýädäki ähli milliarderler uniwersitet okaman döredýärsiňizmi? Bu hakykatmy ýa-da bu internetde ýaýran bir habarmy? Häzirki wagtda köp adamlar diplom gerek däl, diňe arzuw et we hereket et diýýärler. Hawa, käbir baý adamlar okuwyny taşlap üstünlik gazandy. Bulara mysal edil Stiw Jobs, Ilon Mask, Jeff Bezos ýaly adamlar. Ýöne bularyň durmuş ýagdaýlary birmeňzeş däldi. Olaryň arkasynda güýçli maşgala, mümkinçilik, pul we gowy gurşaw we öňden alan bilimleri bardy. Aslynda 95 prosent baý adamlar uniwersitet okap, bilim alyp, üstünlik gazanan adamlardyr. Sebäbi uniwersitet diňe bir diplom däl, ol täze bilim, täze pikir we täze adamlar bilen tanyşmak mümkinçiligidir. Uniwersitet saňa 100% üstünlik bermez, ýöne ýoluňy ýeňilleşdirip biler. Bir mysala seredip men okamaryn, men baý bolaryn diýmek dogry däl. Esasy zat bilim almak, özüňi ösdürmek we geljegiň üçin dogry karar bermek, bu seniň eliňde.